Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechika ve li azimi sultanika. Elhamdülillahi adede halqih ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين إمام الأنبياء نبي الثقلين سيد المرسلين شفيعنا سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Yaradan Beyik Allah Tebarek ve Teala taatu ibadetlerinizi, hayır dualarınızı, ihsanatlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de amallık emniyet yörep, mehabbet yörep, iman ve ak mezhebimiz yörep, Huday Teala dininizi, dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Can sağlığın bolmaz deni tayi akşam yatıp erti şükrün kıl yaxşı diye mahtum oluysan. Büyüyeceki derman ve kudret mana görünler nığmata şükretmek manası ne şükürlüğün manası neyme Türkmen ona bağışlayan aşkakarlık diye. Kufran-ı nimet, nığmatın kadrını bilmek ve bilmesizliğin manası ve nığmat bir adamın üstünden sana gelenine bir zenanağa adamsının üstünden nığmat gelenine bir erge zenanasının üstünden nığmat gelenine ve tamam her gaysi olsun teşekkür deyip aytmak Tanrı yalqasın, yüzün ak bolsun, devletin arsın deyip qow kefi teşekkürlü kefi aydıp durmak manalarını Allah köklediğinden din almanı hizmetine de yetiren. Ey mahtungul işan qavay diyamını adam olup adam kadrını bilmeyen onun yönü otlap gören mal yaxşı. Sözlegenine söz manasını bilmeyen, onun yönü sözlemeyen lal yaxşı. Tablo edip yazıp öyünde kısır koymalı mana kepta. Adam olup adam kadrını bilmeyen, onun yönü otlap gören mal yaxşı deyipti. Adam karşılıkta İnsaniyatta beşerin medeniyet insanın üçmülük yaşayışına erhiley, enata, oğulgıyız, doğun kardeş, ovagara ve bir yurdun içinde bir devleti işlerde, şahsi işlerde, kargalarda, karxanalarda ve her mecmui üçmülüklerde insanın yaşayışına dislapkı ediplenmeyri
şükür nigmat etmek, nigmatın kadrını bilmek. Taňry ýalkasyn diýip aýtýan bolmak. Bilmänşik bolmasızlyk. Nigmat şonuň üstünden maňa nigmat gelipdi, bilmänşik bolýar. Taňry ýalkasyn nise hamana tarap purru bolarmy kadiýa. Şo purru bolarmy kadiýip Taňry ýalkasyn bermeýän adam gawa adam däller şo. Biderek adam şo. Taňry ýalkasyn diýmeli. Berekella diýmeli. Yüzüň ak bolsun diýmeli. Döwletiň artsyn diýmeli. Görjegiň gowluk bolsun diýmeli. Ahsantum diýmeli. Gowlugy aýtmaly ki din gürrüňşi. Bir wagtda kharaja fityanu lis-sayd fa atharu dhaban. Bir tofar ýaş oglanlar şekarçı avçımıştıklar. Aham bila sırtlan kavalaptırlar. Evlerinden sırtlan çıkıptır. Siyah guş, kaftar, şo jürek bir heyvanla. Bir derende, bir yırtyan heyvan ityali. Aham düzde şo dağlan arasından bir sırtlan yürk bunu kavalaptırlar. Bir sırtlanla kaçıp bir çarwada oturan adamın öýüne çadyryny giyirtdir, gystanyp barşyna. Fakharaja ilayhim faqala wallahi la tasiluna ilayha faqad istajarat bi. Omyan öýüsi ol çarwa oturan adam bir fakir, bir batyr, gaýratly adammış. Taşryk çykypdyr, ay awçylar diýipdir. Bir heywan diýipdir. Sizden kaçıp men öýüme men çadyryma girdi. Maňa diýipdir men zat diýdirmeýän diýipdir. Bir menden kömek istäp girdi diýipdir. Ay men ýakalaşmaga da razy diýipdir. Men öýüme girip men amyny gowjak däl diýipdir. Öýüme girdi, amyny alyp gitmäne de hakyňyz ýok diýipdir. Maňa panahanda only diýdik da menden kömek istäp geldi. Başga awada beriň diýipdir. Bir gawa adammış da. Aham olar da bir gawa adam ay bolýar diýipdirler da. Biz görseler çyny bilen gidiberdirler. فَلَمَّا انصَرَفُوا عَمَدَ إِلَى خُبْزٍ وَسَمْنٍ. Aham bular gidipdirler, ýanky çadyr eýesi, çarwa oturan adam çörejigi, süýtjädi, kereýagjady barmyşdyk. Şonu üýşürip çorba bejerýän ýany çörek batırma bejerip, çörek hurş bejerip, gawa goýup, ýanky sırtlan heywanyň ewine goýup, on garnyny doýurypdyr. On garnyny doýupdyr, şo çadyryň içinde, şo öýüň içinde bir goşede süýnüp ýatypdyr. Elbette uluguşlukrak wagtdyr, öýlerrak wagtdyr. Ýanky öý ýesde ukusy tutup, o da süýnüp ýatypdyr öýüň bir çetinde. فَلَمَّا اسْتَثْقَلَ وَثَبَتَ عَلَيْهِ وَبَقَرَتْ حَلْقَهُ وَأَكَلَتْ حَشْوَتَهُ. فَلَمَّا اسْتَثْقَلَ وَثَبَتَ عَلَيْهِ وَبَقَرَتْ حَلْقَهُ وَأَكَلَتْ حَشْوَتَهُ. Aham ýanky adam ýatyp galypdyr. Horruk çekip uqa gidenne ýanky sırtlan turakana ýanky adamyň boguzundan tutup ganyny sorupdyr. Garnyny ýaryp içegesinden bir mykdar ip çykyp gitipdir. Ýakşylyk eden adama edip duran heywanyň etýän işini özde bir ýeser heywan. Aham bir öýesiniň dogany gelipdir. Görse doganjygy ýatygany ulaşyp yollady, elbette eşten bolmaly. Doganyň çadyryna, öýüne bir sırtlan bir heywan girdi we şonu berjek däldi. Men maňa ýakşylyk etjek diýip de elbette eşten bolmaly. Doganyň tir kamanyny, ok ýaýyny alyp atyny minip ýanky sırtlany ýydarlap gidipdir. Bir ýerde tapyp gawap tir kaman bilen onu öldürüp goşga aýtypdyr. وَمَنْ يَصْنَعِ الْمَعْرُوفَ فِي غَيْرِ أَهْلِهِ يُلَاقِي كَمَا لَاقَى مُجِيرُ أُمَّ عَامِرٍ.
Ibn naähli adama ýakşylyk edende aşyň iyenden soň müň edip zerer berşini diýipdir. Bidirek adamy garyn öýrenden soňra müň edip zerer ýetirşini diýipdir. Awwal ta ahyr gurrüňe çeli hemmäňiz düşünensiňiz gurrüňiniň manasyny. Nähat şoňyr purmana gurrüňbi. Ilim zamanynda ýaşaýan, hakl zamanynda ýaşaýan, ýaşuly we ýaş kiçi, jawan we sofi molla ul kiçi we hemmemiz. Binat mana gurrüňbi. Müň öýünden garnyny öýürüp gidip, ýene müň bogozundan, boqurdugyndan ganyny sorup garnyny ýaryp gitmeli. Sırtlan tekin, sırtlan kemin, sırtlan ýaly biderek adamla da ýakşylyk gören adamsyna ýakşylyga ýamanlyk etýänler diýipdir. Ine insaniýatda adam bolup adam gadryny bilmeýän, ondan ýöne otlap beren mal ýakşy diýänne makçyň bolýşanyň. Bir ýanky sırtlarny ýana otlap beren mally diýe bir ýeser heýwanyň bir. Bir erhileyin arasında inqat erinden yaxşılık görtü näme diýip ýamanlyk kökezmeli. Inqat zenanasından yaxşılık görtdir. Atasyna inqadar bir gadar çay suw demläp beripdir. Özüne yaxşılyklar edipdir. Hani Taňry ýalkasyny. Hani ýüzüň ak bolsun, iki dünýäň abad bolsun. Hani Allah hayır maksadyna ýetirsin diýmek. Allah senden razı olsun diýmeli. Elinden geleni edýän, zähmet çekýän diýmeli. Bu gurrun biýiji gurrun näme diýip tak geldi Hazreti Adamyň gurrununa. Geçen heftelerde atamız Hazreti Adam'a secde edin diýip feriştelere Allah Zülcelal emretti. Hemmesi secde etti, şeytan secde etmedi. Aham şeytan aýdypdyr, ey Rabbim Allah diýipdir. Mene inni diýipdir, galym diýipdir bir ul iman dereceden. Şu Adam oğlunun öňünden gelerin, solundan gelerin, sagyndan gelerin, döwründen aýlanaryň duraryň diýipdir. Ve la tecidu eksarahum şakirin. Adam oğlunu ne şükrederin menne diýipdir. Ve la tecidu eksarahum şakirin. Allah'ın laneti olsun iblis layinin aydan kefşi. Ve Allah Teala näme jogap beripdir, onu inniki hefte hyzmatyňyza getirerin. Allah Zülcelal rahmat jogabyny Adam oğlundan çürüýüm aýdýarligini inniki hefte inşallah eşitders. Allah ömür waqy goýan bolsa. Emma bigici kuvurun billahin şeytanın adamları men näşükür eder. Ulukon aydın kefşida. Kudret kelam Kur'an-ı Kerim'deydi. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Daşından aylanarın adamları näşükür ederin diýipdir. Aymen zendegin bolmaýaky diýip garaz Hudaýa şükür diýdirmerin diýipdir. Elhamdülillah diýdirmejek bolaryn diýipdir. Bir adama Taňry ýalkasyny diýdirmejek bolaryn diýipdir. Haşan nämen kim elhamdülillah näme diýip diýmelsin ýa oňa näme diýip Taňry ýalkasyny diýmeli diýdirerin diýipdir. Mydam algyl ederin tarapdan diýipdir. Tarapdan ne? Hudaýdan. Mydam Hudaýdan algyl ederin daşyndan aýlanyp diýipdir. Ey cemaatler, ey muhterem, imanly, edepli, ilim gadryny bilip, kışın gijelerinde, sawuk hawada ilmiň bereketinden alaýlyp gelen cemaatler, öýde saçagyň maşyna tek içeri terbiyet berilmeli gurrundaş.
yanındaki adamın, yanındaki zenanan, doğanın bir mübarek peygamberimizin derman sözünü okuyun inşallah işte açıklayayım. An ummul mu'minin Aişe's-Sıddika radıyallahu teala anha. Enemiz Hazreti Aişe diye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bana ayırdı. Ya Aişe, ma fa'alet abiyatuka? Kadi öye gelende ayırdı. Ey Aişe, bir qoşqular okuyadın, okuysana şu qoşquları diyerdi. Oğlum men ayırdım. Qoşqu kan haysi birine diyen ya Resulallah diyerdim. Feyekulu sallallahu aleyhi ve sellem fi'ş-şükr. Şol bir Arapların bir qoşquları vardır. Tanrı yalqısın diyme vardı bir qoşquları vardır diye. Elhamdülillah demek bir qoşquları vardır. Şu nimetin kadrini bilme vardı. Teşekkür etmek vardı qoşquları vardır. Şolar okuysana diyerdi ve men okuyordum diye Hazreti Aişe. Oğlum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonna aytti. Eşitsin bunu Müslümanlar, dinlen. Ya Aişe, İza haşarallahu Teala el-halâiqa yevmel kıyâmeh. Kâle azze ve celle لعبد من عباده استنع إليه عبد من عباده معروفا هل شكرت فيقول إيه ربي علمت أن ذلك منك فشكرتك عليه. Ey Aişe diptir. Mahşer meydanına, kıyamet gününe, evvelin ahiriller üyşen gününe, Allah Azze Celal bir tofor bendelerine aytacak. Ey bendelerim, size men kan nimet berdim, şoň şükrün ettiniz mi dip. Oğlum olar aytacak. Havva ya Rabbi, şükrün ettik, elhamdülillah didik, teşekkür ettik Hudaya sana diyecekler. Feyekulu azze ve celle lem teşkurni illem teşkur men ecraytu zâlike ala yedeyh. Elhamdülillah diydiniz. Men şu nigmeti size kimin üstünden verdim? Tarafı Tanrı yalqasın diymediniz ha diyecek. Onnäme bilmenşik bollunuz diyecek. Onnäme eşitmenşik bollunuz diyecek. İllem teşkur men ecraytu zâlike ala yedeyh. Asmandan sana altın yağmadığa belli. Yağın yal edip. Nimet kimin üstünden geldi öyüne? Kursağına, kalbına, mağzına, haklına, yaşayışına. Kimin üstünden Huday nimet verdi sana? Teşekkür ettin mi? Tanrı yalqasın diydin mi? Ya bilmenşik bollun mu? Mecmu'i Zevaid lil-Allame Heysemi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın aydiyan sözü. Din terbiyetişi. Şeytan aydıptır adamlar naşükür eder diptir. Naşükür olmalılar. Elhamdülillah aydiyaz. Zenanalan vazifesi satşaktan son elhamdülillah deyip iyenden içinden son aydiya. Adamsının üstünden şu ırskal gelin olsa Tanrı yalqasın demeli. Yüzün ak bolsun demeli. Allah senin razı olsun demeli. Bu kadar kan geliller var, kaynını kaynatasının mıdan çay suyun verip öyün arastalak kesip beler. Adamsılar da ya öz yurdunda ya başka yurtlarda halal çöreğim deyip işlek kesip be. Erin vazifesi de zenanasına Tanrı yalqasın berekellah diymeli de. Bilmenşik bolmalılar. Enesinin atasına yakşılık edivati. Kaynenesine kaynatasına erin en atası olsun yakşılık edivati. Erde Tanrı yalqasın nemeli kaynene kaynata da. Yok bulara bellice de. Beyliki eltili beyliki doğullar da Tanrı yalqasın nemeli. Şol geline. Devletin artsın nemeli. Huday senin razı olsun nemeli. Çın Müslümanın vazifesi daşı. En atan saklattın demeli. Körfü öye iyi olacakmıştık deyip
Näme dip bilmänşik bolup gezmeli. Hemme dertleri şo götürüp mudan da narahatçylyk bolmaly. Narahatçylyk bolýarlyginiň bir derde ulu konuşul hiç kimin kifini kulak asmajak bul dunk duran bir öýde garry heleýi başal ediýär. Allah'dan gorksun. Öz garrypdir. Kim yeri öňçe girjegi belli de, onu da şoň aňyrsa belli bolupdyr. Etjegi işini dine geňeşmeli da. Oğullarının arasını agdaly etdiýär. Eşitsin şo ayallyk ollar, şo ulukon tesbih sanap duran ulukon denanalar. Özünü de kıyın görýär dine geňeşmäni. Agry görýär, öz bilen etjek bolup. Nämäni bilýär ol? Hiç tatdan habary ýok. Nigmatyň gadryny bilmek, bu Taňry ýalkaly bolmak. Hakla insaniýetde belli bir zatda. Ýüzüň ak bolsun. Türkmenne ajab owadan dogalar bar. Döwletiň artsyn diýär. Ýüzüň ak bolsun diýär. Taňry ýalkasyn diýär. Hudaý sen günälen geçsin diýdi. Ýüzü ýaxşylykdan bir gezek yamanlyk görenni himmesini ýok etmeli. Allah söýmezmini? Ýüzü gowlukdan birje aýby görtürmeli. Allah söýmezmini? Peygamberim meger tarap aýpsyz bolar ýaly. Peygamberim meger tarap aýpsyz bolar ýaly. Günähsiz bolar ýaly. Allah aýpsyz ol subhanallah. Peygamber mi tarap masum bolar ýaly. Günähsiz bolar ýaly. Aýpsyz diýem şu günähsiz. Öwürläp şigijedel her hefte niçe wagtda çelişini gürrüňler aýtmaly etmede ganymyza siňer ýanyk. Bu iman terbiýetiniň gürrüňi. İmanly musulman türkmen oğullar. İnsanyň ýaşaýyşyny awadyrlayan gürrüň. Jami-i beşeriyeti yalfyllatýa, ýuýabe. Zinat berýär. Wezifäň dip çykyp gitmeli kagazyny bolmaz akim ol. Bahmyň sünnen aýlyk alyp alsalsyn, sen Taňry ýalkaňa aýt. Heni Taňry ýalkasyz gezmeli. Musulman awala insana gelişmez. Soňra da musulmana gelişmez. Hamany bir neferiň öýüne mihman bolýan bir ýerden barýakan bir düzde galypdyr. Oňam şu öýde çaý suw içýär, daşarda durma. Gel bir taý düz del, öýe gelýär. Çaý suw berýär. Muny hemme kiş gow bilýär. Taňry ýalkasyn, haja öýdediň, ýüzüň ak bolsun diýip gitýär. Bu bir gowzat. İçeriňde näme diýip bolmaly elbe? Öýüň içinde näme diýip edip ýörýmeliler? Elbette yürüymeli. Allah sana cennet nigmatyn bersin diýmeli. Ya bir öýüň içinde yan gaýnana gaýnaçasyny saklaýa, ya gelini hiç zat ettirlenak. Tamam nazır nigmat geliniň üstünden dökülipdi. Teşekkür etmeli, Taňry Allah'a elhamdülillah diýmeli. Öýesine, ulu gollaryna, adamsyna, gaýnana gaýnaçasyna ýüzüňiz ak bolsun, Taňry ýalkasyn, Allah sizden razy bolsun diýmeli. Tamam üýşmeliklerde terbiýete jaýlanmaly bir gürrüňde. Ýani enemi Hazreti Aýşaga Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam da aýtdy, kıyamet gününe sorajak nigmat kimiň üstünden geldi diýip. Teşekkür edýän diýmeli. Muteşekkerem diýmeli. Döwletiniz artsyn diýmeli, sag boluň diýmeli. Ine bir manasy şu boldy. Elhamdülillah diýmek, we nigmat biriniň üstünden gelene tarafa Taňry ýalkasyn diýmek, ýyzyn dinläýin. Qila lil wa'iz Abi Hazim radiyallahu ta'ala anhu, ma şukrul aynayn? فقال إن رأيت بهما خيرا أعلنته وإن رأيت بهما شرا سترته. Nagat mana buyururlar. İmam Azam Ebu Hanife'nin ustadlarının dövründe bir alim bir vaiz varmıştı.
Hazreti Ebu Hazım diýeli. Ondan sorapdyrlar, görer gözüň şükrüne menen bolýar diýipdirler. Görer gözüň şükrüne. Görer gözüň şükrüni näjire ada etmeli diýipdir. Allah razy bolar ýaly diýipdir. Olay diýipdir. Görer gözüň şükrüni etjek bolsaň, müň menen gowzat görseň aýtmaly, müň menen bir benden aýbyny görseň örtmeli diýipdir. Görer gözüň şükrüşi diýipdir. Bir benden gowlugyny görseň aýtmaly, bir benden zererini, bideregini, aýbyny görseň örtmeli diýipdir. Şoňa diýeli gözüň şükri diýeli diýipdir. Her hefte bir kulağa kakıp geçmege ya bir gözü kakıp geçmene elbette layık gördüğünler değilmişler. Kade adamın yadına düşmeli, ağzanmalı, dürtülmeli gördüğünler ha. Onun kulağın şükürleri näme diýipdirler. O da belli diýipdir. İn semi'te bihime hayran wa'aytehu ve in semi'te bihime şerren defentehu. Gowzat eşsen gaply diýipdir. Bidirek zat eşsen şo taýda gömde gaýt diýipdir. Özüň men alyp gaýtma diýipdir. Gowzat eşsen gaply diýipdir. Ine altyndan erzesli zatlar eşitipdiňiz, gaplamaly gördüňlerde. Gaplaýyn nik gelipsiňiz. Allah sizin razy bolsun. Bidirek eşsen şo taýda gömde gaýt diýipdir. Hiç kim görmesin diýipdir. Aýp gömülse gowdur diýipdir. Ayıp örtülse gowdur diýipdir. 100 gowlukdan birje däne ayıp görenni onu altın tafan ýaly edip, şeýle bolupdyr ha diýip onu jay etme diýipdir. Musulmançylyk bolmaz diýipdir. Allah söýmez onu diýipdir. 100 ayıp bolsa, bir däne gowluk bolsa, şonu aýt. O ben näni bir iş etdi diýip. O gurruna girsem uzaklaşacak. 100 ayıptan bir gowluk görseň, bir adamyň 99 aýby bar, şodur şu aýyply. Bir ýakşylyk şondan eşitasaň, şondan göräseň, jay et. Oy ýakşylyk ýaýylsyn. Oy gowluk ýaýylsyn. Şükür nigmatyň manasynyň birişi. Fema şükür ricleyn, ikaýagyň şükür näme diýipdirler. أخي إن رأيت ميتا غبطته استعملت بهما خيرا عمله وإن رأيت ميتا مقته كففتهما عن عمله. Onu günne cenaze işleýänsiň diýipdir. Günne cenaze kılýanlar diýipdir. Günne mescitlerde aziz cemaatlar cenaze var diýip gıýgyrylýanlar diýipdir. Şonu şu aýyrlan adamy gowa adam odol taniýan bolsaň, gowa adamdy, dindar adamdy diýen bolsaň, sen ayagyň menen şu gowluga gaşyn ýöräber diýipdir. Gowluň izinden ýöräber diýipdir. Är kadamyny geçseň ertek bolar sen diýipdir. Er kadamyny geçseň ertek bolar sen diýipdir. Er kadamyny geçseň ertek bolar sen diýipdir. Ayagyň diýipdir, gowluň izinden ýöri diýipdir. Gowa adamlaň ýol ýorgadasyndan git diýipdir. Ayagyň gowa adamlaň ýolundan ýöri diýipdir. Emma bir adam dünýeden geçse, dindar däl bolsa, din bilen iş ýok bolsa, oň ýoluna gaşyn, "Men öljek owy. Şu dünýeden seni ýygnap akdiýerler owy. Malyňa çeli talaňa düşýär owy. Malyň egin maşyna da halyň ýok bolýar owy" diýilýän bir ýagdaý bar. Şol bir biderek adamın aýyrlanyny, Allahdan daş adamın aýyrlanyny eşitsen, ölünni eşitsen, "Wa men bir iki aýagym oň ýoluny gezdirmäýin" diýip aýtdypdyr. Aýagyň şükrüşi diýipdir. Aýagyň şükrüniň manasy diýipdir. Inni men aýdaýyn diýipdir, ýanky alim adam. Dinleň ahyrky sözü. Fa amma men yeşkur bi lisanihi ve lem yeşkur bi jemi'i a'za'ihi فمثله كمثل رجل له كساء فأخذ بطرفه ولم يلبسه فلم ينفع ذلك من الحر والبرد والثلج والمطر. Bir adam eline tesbih var, elhamdülillah diye yönü gözü bilen bir ayıp görse aytacakdanna. Elhamdülillah deyip tu bir zat görse dili bilen birinin ayıbını yayacakdanna.
Elhamdülillah, elhamdülillah tesbih sanaptı. Mescidin hayatını bir neferin aybını, günahsını eştiyip kulak asıptı. İşte bir yerde aytacaktanna. Indi elhamdülillah dili bilen aytıptı ha. Ya bazarına, ya hacısına, ya mescidine, ya öyünne. Yönü onun aybının idinne, şerinin idinne bolsa, ona misal aydeyin niptir yankı alım adam. Bir adam olur diptir, eline kovu giyimi olur, kovu köynüğü olur, kovu doğunu olur. Doğunu eline alıp saklap duranlar diptir. Yönü onu giyiyenlerdir diptir. Men acaba doğunum ma diptir, ol eline saklayanlar diptir. Şonu giymese, kızgınna hayır olur mu? Soğukta hayır olur mu? Yağınna hayır olur mu? Qarda hayır olur mu? Şaharda hayır olur mu? Düzde hayır olur mu? Elini koyunun alıp kesti diptir. Hayırsız olur diptir. Bir dili bilen elhamdülillah diptir. Hayırsız mı diptir. Elini koyunun alıp kestiren adam koyunu giymeli olur ahim diptir. Doğanı giymeleri olur diptir. Egnine oklamalı olur ahim doğanı. Egnine oklacak bolsan elhamdülillah aytsın yanık gözün menenne ayıp görme. Yanlış alsan da estağfurullah diye. Kim yanlışmayacak? Yana ayttık meger peygamber olup tursmy. Ay bir benden ayıbını aydasan da derru estağfurullah vaq yanlış attırın diye. Sen aytmasan da eşitip turun aytsın. Ay bir benden ayıbını koy diye. Koy qalsın diye. Din, şeriat, o adamların din görürünü diye 100 ayıptan bir koyun ayt diptirler diye. 100 ayıbı basır dipti. Kudretun bolsa, imanın bolsa, cüretin bolsa, yuvaşaçtan taraf kenara çekti, ayıbına ayt, ayıbına ayırsın. Yaxşısın ayt, yaxşısı artsın, yamanның yamanını ayt, pəlindən aytsın diye Türkmen. Yuvaşaçtan kenara çek, sen əşidiri işetken etmesen aqav olacak diye, kudreti bağ olsa. Tüyüz şükrün nığmet taşı. Şeytan palçasın daşa uğrayan vurdun daşa. Şeytan aydıptır. Adamın daşından aylanar ne şükür ederin deyiptir. Ne şükür bolmayacak bolsa bir insan, bir musulman adam yolları daşlar. Din vurdunun eşitip, din manasını eşitip ve men şey deyin ve bir işlerde etmeyin tüyüz musulman naşa. Tüyüz şeytan şonu azdırıp bilmeyecek adamları da şu. Şondan çürüyüm da eştensiniz bir adam Kur'an-ı Kerim yad tutuyor. Bir para Kur'an-ı Kerim yad tutuptur. Ya Tebarek surasını yad tutuptur. O zaman eştensiniz ulamalardan Kur'an-ı Kerim yad tutup yadından çıkarsa günahs kendini. Şimdi geçen hafta ayttık unutsan yaddan çıkarsan günahs yok deyip. Ama din gurrunun bir gurrun var. Kur'an-ı Kerim yattan çıkarsan günahı olu qan deyip. Necre oldu bunun manası? Manası şu dinlen. Qalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Uridat aleyye ucuru ummeti Hattal qadat yukhrijihar raculu minel mescid. Ummetimin sogaplarını bana köküdülli. Bana arz edildi, köküdülli. Men ummetimden bir adam namaza mescide geliyor. Bir kişicik hafacık ba, bir qırıncık qılcaz, bir süvürgüşten dövülüp kaçan, hulasa bir hafacık. Şon alıp cüvcüğüne salıyor. Daşarik çıkanına daşarik apperiyor. Şon sogabına çeli bana köküdülli diye. İyi. Navval kuvuruna mescidin içinde bir zat görüyor, şon cüvcüğüne salıp da daşarik çıkanına apperiyor. وعرضت علي ذنوب أمتي فلم أرى ذنبا أعظم من سورة من القرآن الكريم أو آية أوتيها رجل ثم نسيها رواه الترمذي وأبو داود. إما أمتمن günahsını köküdülü deyiptir. Bir adam bir mübarek süre kudret kelamdan yad tutsa, bir para yad tutsa, bir aya yad tutsa, sonra da yadından çıkarsa, sonra zır şunu aktarmasa, zır gözlemese, şu karşına kalsa, ummetimde şu cürü uluğunu el adam görmedim deyiptir. Qayta okuyun. Ve uridat aleyye zunubu ummeti. Bu üründen deyip tada edilipti, ulu berilen nığmatın kadrini bilmeyen nube.
Allah'ın kelamı kursağına giriptir, şonun kadrını bilmeyeni kade gözlemenni. Ağzalıp durulunun manası şondan çürüyor. Näme deyip bir adam Kur'an-ı Kerim'i okuyup, yad tutup, sonra yadından çıkarsa günahsken, ne şükür bollu be. Allah'ın kelamını kursağına, mağzına sindirdi. İnni şu duaşını kalıptı. Dinlen ahirine çeli. Ummatumun günahsını köködülli. İn ulu günah görenim, Kur'an-ı Kerim'den bir süre, bir ayet, bir para, bir bölük Kur'an-ı Kerim'den yad tutuptur, sonra yadından çıkarıptır. Kale Sufyan radıyallahu anh, huve terk ve rafz ve terkul amel bima fih. Ama mağdam Ebu Hanife'nin zamanına ityenmiştikler. Kur'an-ı Kerim yaddan çıksa günahı var diyeninin manası yad tutuptur. İnni okuyman şu alşına koyup kâde açanak innanak diýmäge o dilimiz barjak der. Kâde açanak, kâde okanak, men Kur'an ýa tutanlaryn bir kâde tekrar edeyin, kâde murur edeyin, kâde öwürläyin, kâde okayin, hi bolmasa kä kulak asayn. Desgaly dolu kulak asyp gedeyin. İşläp beren ýerinde dinläp bolýan. Kulagyňda goýup hiç kime de döwrüňdäkilere pikirini, hawasyny aňryp bärik bermän dinläp bolýan. Yo hiç zat innemän şoğalşyna galsa, o şoğoýuşyna goýsa günäkär diýen adam şol adam diýipdir. Ýene aýdýan näşkür da be. Allah o näşkürlükden saklasyn, hemmäňizi içerleňiz bilen bile. Emma gurrun kamil bolsun. Qala seyyiduna Aliyyun el-Murtada radiyallahu anh, "İza istat'amakumul imam fa'at'imuh." Hazreti Ali radiyallahu anh aýdypdyr, amam namaz okuyup tuqa kade lokma isteyenler, duryanlar, yanlışyanlar diptir. İyi adına düşmeye diptir. Şonna dursa, eğilmese, Allahu Ekber deyip ruku etmese, şu duru verse, iyidinneki üyüp dururlar. Aydın arkasından diptir. Bir yanlışlık bolýar, bir günahkarçılık değil. Bir yanlışlık, bir geçen hefteki vurrun içinden. Hazreti Ömer radıyallahu taala an olan şagirdlerinin biri, sahabaların biri aýtdy. Hazreti Ömer aman bolupdy, bir yerde durdy we iýdiňe üýp durarlar dedi, aýtdy diýe. İnhe iza istata'makumul imamu fa'atimuhu. Fiqh Hanafida bizim mezhebimizde, İmam Azam Ebu Hanife'nin mezhebinde amam namaz okaptuqa yalnızsa in gowsy durmasızlyk. Başga bir mübarek aýada geçmeli manasy ütgemeýän. Ýoksa da bir miktar Kur'anyň okan bolsa Allahu Ekber diýip rukuga gitmeli. Bir namazyň edeplerinden. Namaz dogry bolar miktar, bir mustahap miktar kıraatı yerine getiren bolsa, inni ýalňyşsa ya başga bir mübarek ayetlere geçmeli ya da Allahu Ekber diýip rukuga gitmeli. Onu da amam durasa, iýdinle üýp durarlar bilýän bolsa agzyna berämer. Ini bir ýalňyşlyk. Bu okuyup duran adam, bu unutupdur, günahkar bolupdur diýip bolmaýar muňa. Adam ýalňyş ýer ya unutýar da, emma ýanky Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim ýatdan çykarsan günäsi wa diýen gurrun kim boldy? Ol şoğulşyny goýýar. Agdaranak mübarek kudret waraklary, Kur'an-ı Kerim'iň waraklaryny, ayetlerini üstüne baranak şo gaşyna galat etipdir. Bu ulu günahkarçylyk diýipdir. Näme diýip muňda ulu günahkar bolýanlygynyň asl manasy näşkürlük edýärdi. Allah'ın kelamy min ruhuny bedeniniz girdi, inni ýene şonu üstüne aýlanmany. Şükürli bolmak, kadrli bolmak, deslap dil bilen elhamdülillah aýtmak bolýar. Biri de gözüň, elin aýagyny Allah'ın razy boljak ýerine gaşyn geçirmek. Ayıp görmesizlik, ayıp cay etmesizlik. Bir gowa adam dünýeden geçenleşse, ay men şu gowa adamlaryň iýdine aýagym ýördeýin diýmek, baş bidirekleň ýoluny aýagym ýörtmäýin diýmek, bir de şükür nigmat boldy.
O bir tarafa içerisi bolsun, daşarsı bolsun, dogany bolsun, dosu bolsun, ýüzüň ak bolsun diýmek, Taňry ýalkasyn diýmek, imanna we şükrüň manalarında. Inni şeytan aýtdy, adamlaryň daşyndan aýlanar her näme der, nä şükür ederin diýdi. Inni göreli Allah azza celal kudret ve rahmeti bilen şeytana berýän jogaby we adam oglalaryny sen azdyrsaň da men rahmatim bilen falan ederin diýen görjüňini inşallah inniki hefte hyzmatyny da ýetiren. Bir alham 3 kul huvallahu okyp ilwin watanymyza öteller bilen bile hemmelerine dua edeýin o kaberin. Diptirler. Kan mübarek surelary okuýduk diptirler. Piraga dua edin ilahi amin. Berdawun taqdirjaň da ruhuna dua ediyor. Allah rahmet etsin. İlahi amin. Amin ya sultanal alamin. Amin ya zal arşil azim. آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين يا مجيب الدعوات إلهي آمين آمين يا سلطان العالمين آمين يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين بارك الله يرضى شلونغن ديلنا تتوري